Özara. Malasy. Tüwedir eken tüwe. Necip ýokardan alkyş adyma. Birazdan hormatly Prezidentimiz, hormatly Türkmenistan halky, hormatly gelen myhmanlar, sizler bu günki getiren we bizlere beren kömekleňiz sag bolsun diýýäris. Hop, siziň eden hyzmatlaryňyza Alla razy bolsun. Türkmenistan halky, Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanda ýaşaýan halk hemmesi abadan, hemişe asuda ýaşasyn. Türkmenistan ýurduna hiç bir kynçylyk gelmesin diýip bizler doga etýäs. Siziň bu eden işiňiz Owganystan halkyna, Hususan Jowuzjan halkyna siziň bu kömekligiňiz ýeke bir gezekli däl, mydama kömekligiňiz gelip dur. Şu zatlary ýetişdiriň diýdi. Bu kömekler bir uly bolmasa-da bir halka wagtynda ýetişse gerekli zatlaryň biri. Ondan başga-da Türkmenistan öz bilşiňiz ýaly hemişe kömek edip otyr. Geljekde-de Jowuzjan welaýaty boýunça-da gowy planlarymyz bar, nagşalarymyz bar. Bärde bir ýetimler üçin jaý gurmak, soň Hojadükgüde bir mekdep gurmak, şoň ýaly planlarymyz, Akjada, Akjada, Akynada bir metjit. Akjada-da metjit diýýäň. Enşalla onam aýdyp ýetişdireris. Men aýtdym men ony. Ýöne derýaň gyralaryny berkitmek işlerini häzir taýýar Türkmenistan tarapdan aňyrda traktor, buldozer hemme zat taýýar. Bir Owganystan tarapyndan bir emniýeti meselelerini boýun alyp jogap berseler, haçan diýseňiz gelmäge taýýar işlemäge.